20 oktyabrda Russiýada Moskwanyň eteginde ýaşaýan türkmen aktiwisti Azat Isakow ýitirim boldy. Bu barada 2 noýabrda Türkmenistanyň kronikasy neşri 37 ýaşly Isakowyň habarlasan Türkmeniýa abidiniýaýymsy, ýagny Türkmenistan birleşik atly oppozisiýa toparynyň ýolbaşçysy Çemen Öräniň sözlerine talgylanyp habar berdi. Maglumat öre telefon janglaryna jogap bermegini betitmeginiň öňýany Isakow Çemen Öre polisiýa geldi. Egerde tapsalar meni akitmekleri mümkin, men gidilendim diýip ýazgy ugradypdyr. Neşir Isakowyň türkmen hökümetine açyk tanqidlandygyny, şeýledi onuň Türkmenistany deportasiýa edilse, onda onuň ýitirim bolma howpynyň bardygyny we gynamalara duçar edilip bilinjekdigini belleýär. Öräniň Türkmenistanyň kronikasy neşrine aýtmagyna görä, mundan türkmen howpsuzlyk gullukları Russiýadaky Isakowa we onuň Türkmenistandaky ýakynlaryna haýwadatypdyrlar. Isakowyň häzir nirededigini anyklamak başartmady. Bu ağırlykda Türkmen News neşri Türkmenistandaky koronawirus we karantin barada goşgy ýazan YouTube blogeriň 48 ýaşly Murat Öwezowyň geçen ýylyň tomsunda 5 ýyl möhlet bilen türme tutuglygyna hökm edilendigini aýdýar. Neşir 1 noýabrdaky habarynda öz çeşmelerine talgylanyp Öwezowa kezzapçylyk aýplamasynyň ýönkünlendigini, emma asliýetinde ondan sosial ulgamyndaky çykyşlary üçin aralandygyny belleýär. Azatlyk radiosy häzirlikçe bu maglumatlary öz çeşmelerine tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmedi. Murat Öwezow 2020-nji ýylda YouTube ulgamynda çykyş edip başlady. Ol Daşoğuz welaýatynyň wada etrafynda ýaşaýandygyny aýtmak bilen dünýäniň köp ýurdunda goruq şertleriniň berjä edilýän ýerlerinde hem koronawirusyň müňlerçe adama ýuqsandygyny belläp, Türkmenistanda düzgünleriň berjä edilmeýändigini ünsi çekmäge çalyşypdy. Galy bersede soňky aýlarda Türkiýadaky türkmen aktivistlerine edilýän hüjümler hem ýygyzamlaşdy. Şeýle-de olaryň Türkmenistandaky ýakynlaryna da batyşlar güýçlendi. Geçen ýyldan bäri türkmen raýatlary Türkiýede, Birleşen Ştatlarda we Demirgazy Kiprda awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy protestler geçirýärler. Türkmen hökümetiniň tanqidçilari we hukuk toparlary Berdimuhammedowyň 2006-njy ýylda ozalky awtoritar lider Sapar Murat Niýazowyň ölümünden soň häkimete geçmegi bilen dissidentleriň sesini batyp ýatyrandygyny, şeýle-de berk çäklendirmeli ýurtdaky ýagdaýlary üýtgetmek boýunça oňoýly çäreleri görmändigini aýdýarlar. Türkmenistanda azık krizisi barha ağırlaşýar ýurdun köp ýaşaýjysy üçin çörek we un satyn almak gaty kyn mesele öwrüldi. Käbir sebetlerde un satylmaýar. Köp wagtlap uny garaşýan adamlar dükanlara üýüşip nowatda durýarlar. Paýtagtda bolsa gijelerine çörek satylýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Libapdaky we Aşgabatdaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. 2 noýabrda Azatlyk radiosynyň Libap welaýatyndaky habarçylary häkimetleriň un üçinçiliginiň ýyda tüýşürilmeginiň sebäbini düşündirmezden unyň ýakyn günlerde satuwa çykaryljakdygyny aýdypdyr. Şunyň bilen baglylykda yerli dukanlarda ullakan nowatlar emele gelipdir. Şu gün nowatda duran adamlar sanawdy diýerler. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we polisiýanyň işgärleri bolsa nowatda durýanlaryň düzen sanawlarynyň nuskalaryny alýarlar we dukanlaryň öňünde duran adamlaryň mobil telefonlaryny ýygnaýarlar. Mahkama ve polisiýa işgärleri tanawlary sürýärler. Bir nusgasy ministrligi üçin, beýlikli polisiýa, üçünjüsü jaý dolandyrşy darysy we dördünjüsü dukan işgärleri üçin alınýar. Nowatda duranlaryň telefonlary ellerinden alınıp, olaryň un satyn alanlaryndan soň izyna beriljektigi aýdylýar. Diýip 1 noýabrda Farabdaky 1 dukanda bolan ýagdaý barada görüň beren yerli bir çeşme un satywynyň ýerden 4:30-da başlanjakdygynyň aýdylandygyny habar berdi. Ýurtda un paý maşgaly üçin aýda 1 kilogramdan hasaplanýar. Türkmenistanyň ýaşaýjylary üçin un paýynyň muktary 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda azaldylypdy. Ondan ozal döwlet dukanlarynda adam başyna 5 kilogram un 1 kilogramy 1 manatdan satylypdy. Azyk önümlerini keskitlenen bahadan satýan döwlet eýçiligindäki dukanlarda unyň ýok wagtynda hususy sowda nokatlarynda da unyň ýetmezçiligi ýüze çykdy we bahalar ýokurlandy. Libap welaýatynyň hususy dukanlarynda 300 gram agramly bir çöregiň bahasy 12 manat, agramy 500-600 gramlyk çöregiň bahasy 21 manata ýetýär. Bir halta un hiline görä 800 we 1,5 müň manat aralygynda satylýar. Farabdaky bazarlarda uny ýokary bahadan hem satyn almak kyn bolýar.
Polisiýa beýleki sebäplerden un getirilmeginiň öňüni almak üçin reýt geçirýär. Etraplaryň arasynda polisiýa gözükçülük edilýär we geçip barýan awtologlar barlanýar. Onuň tapylan ýagdaýynda ulag eýetine jerime we konfiskasiýa howpy awanýar. Şeýle hem satyn alynan unyň çeşmesini anyklamak üçin deriňe geçirilýär. Bu ýagdaýda köp adam para bilen gutulmagy makul bilýär. Azatlygyň çeşmesiniň habaryna görä saklanan adamlardan unyň alynan yeri we satan adam barada soralýar. Onun un zawodundan tanışlardan satın alınanlygy anyklansa hökman jenaýat işi gozgalýar diýip çeşme belleýär. Ýa-ni ýakynda Türkmenabatdan barýan ýolda bolup geçen wakalaryň birinde 2 halta un tapylan awtologyň eýeti polisiýa şäherlerine 100 manat para we ýanyndaky uny berip gutulmaly bolupdyr. Bu garalykda Aşgabatda döwlet dukanlary gijelerine çörek satmagyny dowam etdirýärler. Her adam başyna 3 çörek satylýar. Aşgabatdaky çeşmeler tarapyndan azatlyga uğradylan videolarda adamlar ellerinde 3 çörek alıp dukanlardan çykýarlar we ýene-de onlarça adam nowatda durýar. Bu ýagdaý garankyda bolýar, ýerden çörek satywy bet edilýär. Aşgabatyň häkimetleri nowatlaryň öňüni almak boýunça çäreleri 2021-nji ýylyň may aýynda prezidentiň oglunyň tanqydynyň soň güýçlendiripdi. Vice-premier Serdar Berdimuhammedow dukanlaryň daşyndaky nowatlaryň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň awryna ziýan ýetirýänligini aýdypdy. 2-nji noýabrda Azatlyň habarçysy oktýabryň aýagynda azyk paýyna towuk buutlarynyň güne bakar ýagynyň we şekeriň daşyndan bahasy her bir sany üçin 1 manatdan 10 sany ýumurtkanyň goşulandygyny habar berdi. Azyk paýynyň getirilmegi üçin goşmaça 3 manat alınýar. Habarçynyň söýlerine görä köplenç getirilen ýumurtgalar çüýrük bolýar. Arzanlygyna begenip köpler aslynda ýok edilmeli zaýalanan ýumurtgalary alýarlar diýip habarçy aýdýar. Soňky aýlarda esasana Aşgabatda maşgala başyna düşýän paý ortaça 5 kilogram un, 1 litr paxta ýagy, 1 litr ösümlik ýagy we 1 towuk buğdy ýaly önümlerden ibaratdy. Iýmet paýlary paýtagtyň ýaşaýjylaryna öýlerine eltilip berilýär. Öýlere azy önümlerini eltip bermek tejribesi hem prezidentiň oglunyň tanqydynyň soň başlanypdy. Ýurdun häkimetleri bir näçe aý bäri dowam edip gelýän azyk krizisyny resmi taýdan Ykrar etmeýärler. Ýöne azyk paýyny ýygyderli adalýarlar. Ýagdaýy boyun almagyň ýerine ýurdun häkimetleri azyk howpsuzlygyny üpçün edýänligini öňe sürýärler. Hökümet 2021-nji ýylda 1,4 million tonna buğda ýygnap, galla planynyň ýerine ýetirilenligini eglan etdi. Beýleki ýurtlaryň resmi maglumatlaryna görä bolsa, Türkmenistan goňşy ýurtlardan buğdaýy we uny import etdi. Türkmenistanda häkimetler bir kanun, VPN we dollar sewdasyna garşy reýt geçirmäge başlady. Ýöne olary ykdysat çökünlüğüň fonuna güýçlenýän maglumat açlygy hasken ýynjalykdan gaçyrýany meňdeýär. Bu tijenmeler vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň 22-23-nji oktýabrda Balkan vilayetininden saparynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Şu aralykda hökümet başlygy maglumaty el ýeterlik merkezini döretmek barada edilen teklifi makullady. Emma bu merkeziň haçan döredilip nähil işlediljegi entek sorag bolmagyna galýar. İnternet tezligini has bedelden Türkmen Telekom we Çömesel hemişede bolşýaly öz müşterileriniň tassan ähli VPN sanawyny. Şol sanyny günne 200 megabaytdan köp internet ulanan müşterileriniň sanawyny Milli Howpsuzlyk we İçeri işler ministrlikleriniň degişli işgärlerini tawsyrdy diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Çağırılan abonaçylaryň tas ählisiniň VPN ulanan elektron enzamlaryny bir hepdeden ýygyna bererip ellerinden alýarlar. Diňe abonaçylar däl, yerli VPN ustalar hem uly aladagarly. Olar öz müşterilerine we tanışlaryna häkimetler çağırsa telefonlarynaky ýa planşetleriniňki gerekli maglumatlary derrew CD karta göçürmek hemde enzamlaryň ähli programmasyny doly öçürmeligini duýdurýarlar. Şol wagtda yerli hünärmenleriň tasdiklamagyna görä Türkmen Telekom VPN ulanýan müşterileriniň ählisiniň VPN ulananyny haýsy döwletiň serwerine birigýänligini bilip bilse-de härlikçe beýle mümkinçiligi bolman soň VPN-e giýirilenine uğradylan maglumatlary bilip ýa okap bilmeýär. Emma muňa garamazdan müşterileriniň ulanan telefonlaryny el alsalar, olarda eluji öçürilen maglumatlary dikeldip görüp bilmek mümkinçiligi bar diýip anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen Azatlygyň habarçysyna aýtdy.
häkimetlerin internet ulanjylary edilýän gödökçüligi güýçlendirmegi, daşary ýurtlardaky halanmaýan saytlara girýänleri mümkin boldugyça gorkutmak we adaltmak finansyklary her wagtda Azatlyk radiosynyň habarlary we YouTube kanalyna çap edilýän türkmen videolar bilen gyzyklanýan raýatlaryň sanynyň ýygyderli köpelmegi bilen düşündirilýär. Häzir YouTube kanalyna Azatlyk saytyna girýän ýaşaýjylaryň sany has köpelenemegdiýär. Türkmen Telekom Balkanlylaryň Azatlyk saytyna girmekde we aktiwistlaryň çykyşlaryny tomoşa etmekde umumy sany boýunça Aşgabatlylardan soň ikinji orny eýelendigini anyklapdyr. Ýapyk saytlary döwüp ýürýän adamlaryň sany Balkanawat we Türkmenistanda şäherlerinde her gün 3000-den geçýär diýip ýagdaýdan habarly resmi habarçy bilen iki çak söhbetdeşlikde aýtdy. Emma smart telefon raýatlar bilen söhbetdeş bolýan howpsuzlyk işgärleri öz aladalaryny Azatlygyň habarlarya hökümet tanqidleýän aktiwistleriň YouTube kanalyna edýän çykyşlary bilen baglaman müşterileriň telefonlarynyň barlanmagynyň sebäbini häzir hamala pornografik saytlara girýän türkmenistanlylaryň sanynyň aşy köpelmegi bilen baglanşdyrýarlar. Olar akıllı telefonlaryny alıp gelen adamlardan odaly pornografik saytlara girip girmeýänligini soraýarlar we gurrun arasynda her şeýle saytlara girýänleriň köpelenligini öňe sürýärler. Emma bu arada hiç bir anyk aýtmaýarlar. Howpsuzlyk işgärleriniň abuna çaberýän ikinji soraw köplenç VPN enjamynyň tölegli ýa tölegli dälligi hakynda bolýar. Egerde VPN enjam tölegli bolsa, onuň haýsy sodan alynanlygy soralýar. Egerde ustanyň adyny aýtmajak bolup, gümmüsünme ursaň, seniň aýdanyňy aýtmars, ustanyň adyny aýt. Öz aramyzda galar diýip, saňa ýuwaşlyk bilen basy edýärler diýip, bu hili söhbetdeşlige çağırılan ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Şu aralykda Türkmen Telekomyň Balkanawatdaky we Türkmenistandaky internet tilligi has beselli. VPN bilen ýa-da VPNsiz imo messengerini video çağırış edip gürleşmek asla mümkin näl. 2,5 hepde bäri VPN işlemýär. Eger birden işlese de elektron enjama virus bilen hüjüm edilýär diýip Azatlygyň Balkan sewtinde habarçysy 30-njy oktýabrda aýtdy. Ýatlasak Azatlygyň Lewapdaky habarçysy 10 günden yerli hünärmene salgylanyp Türkmen Telekomyň internet tilligi haýalladyp raýatlaryň VPN hyzmatlary arkaly petiklenen saytlardan, şol sany YouTube'dan, Telegram ýa messengerlerden maglumat almak mümkinçilikleriniň öňüne almagy finansiýanlygyny habar berdi.